Bu jelese jelese Kuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşvik edip baraweriň, oturaweriň, edeweriň diýip barahym tabşyran jeleseleri. O näme? Jelese ilim. Öwrenmeklik. Biziň öz aramyzda o bir jelesede men aýtdym. Serfen Kuran öwrenmeklik diýlende şo Kuranyň erebisini öwrenmeklik mka diýilýär. Ol öz bir jan, oňa Kuran okymaklyk diýilýär. Kuranyň erebisini okymaklyga bir adam Kuran öwrenmek diýýär. Asıl Kuran öwrenmeklik içindäki ahkamatyna diýilýär. Pygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam elfazynda şularyň her gaýsyna jüdägene bir lefz gelipdir. Men kara el Kuran we ta'allemehu we amile bihi. Her gaýsyny juda edipdir. Men kara el Kuran. Bir adam ise Kuran okysa, bir zenana ise Kuran okysa. Ondan sonra näme? Fakat elfazyň günde we ta'allemehu şony öwrense, halalyny, haramyny öwrense. We amile bihi. We şo Kurana da amal etse. Her gaýsy jüdägane görüň. Bir adam ma Kuran okyýar, emma ahkamatyndan habar ýok. Bir adam ma Kuran okyýar, ahkamatyndan habar bar, emma amal etmeýär, ýok. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu sada bir adam üç iş etse, bir zenana üç iş etse, men qara'al Kur'an. Ol bir adam ki Kur'an okyýar. Ondan sonra we tealleme şony öwrense, halalyny, haramyny we amile bihi şoňa amal etse, näme etjek? Ol bise ýewmel kyýame tajan min nurin. Ertir kyýamat güni şonuň başyna bir täji geýdiriljek, onuň nuraniýeti misli daw şems günüň nuraniýeti ýalak boljak diýip. Şol adamy ki Kur'an okyp ýa Kur'any öwrenipdir, Kur'ana amal edip gelip beren adam, kariýe Kur'an Ki wagan Kurana amyl bolup beren adam şoňa Allah tebarek we taala bir tajy geýdirjek, nuraniýeti günüň nury ýalak boljak diýipdir. Ondan soňra näme? Bir öz derejesi we yuksa walideýhi hullatan ene-atasyna bir don geýdiriljek, bir hulýa geýdiriljek ki onuň gyýmaty la yakumu biha bihima dunýa. Şo donlaň gyýmatyny külli dünýäni berseň, şoň gyýmatyny ýetjekkä diýipdir. Feýekulani bima kusina. O zaman enesi aýtjaklar, aýtjaklar diýä, ki muny bizden üçin näme üçin geýdirildi? Jennete giripdir ene, ata, kary, ogly. O hem ene ata ertir kyýamat gün soraljak, muny bize näme üçin geýdirildi diýip aýdylanda, feýukalu bi'ahzi weledikum al-Kuran, oglanyň Kurany okyp, amal edip we şo malaň halal-haramyny saýgararlygy derek. Üç zat bolmaly Kuranyň hakynda. Men qara'al Kuran, Kurany öwrenmek we tealleme şoň halal haramyny öwrenmek. Ha, üçünjiden näme? Şoňa amal etmekdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu zatlary bize jüdägäne jüdägäne tabşyrypdyr. Ýani şu wagyýet biziň ýüregimizde oturmaly. Keserfen Kuran okamak däl. We serfen Kuranyň halal haramyny bilmek däl. Çünki bazen diýilýär-de, Seň aýtýan zatlaryň hemmesini biz bilýäs diýýär. Eger bilmekligi gezek galsa, şeýtan-da alym ony. Şeýtan azmazyndan öwünçä, iblis azmazyndan öwünçä asmanlarda perişdelere ders bererdi diýýär. Lakabyna dakypdyrlar Tawus-y Melaike, perişdelere ders bererdi diýýär. Bilýärmişdik, emma bilmeklik oňa peýda bermedi. Pes onda biziň ýüreklerimizde jaýlaşmaly zat serfen Kuran okamak däl. We serfen halal haramyny bilmek däl, belki şuňa näme amal etmeklik barahim biziň maksat edenligimiz bolmaly.